Ak Türkmen, sen beýiksiň, aslyň beýikdir. Taňrym saňa beýik ykbal beripdir. Ady-owazaň dolup jümle-jahana. Rysgal-döwlet ýagýar arşdan hem kürsden. Galkyn sen, silkin sen, ýalkan sen, türkmen. Şirsiň sen, her işde rüstemsiň, Rüstem. Berkarar döwletim, bagtyýar döwrüm. Sen beýik aýdyma, aýgyda öwrül, Ulus-illerimiň bagtyna öwrül. Asmanda parlasyn ýaşyl baýdagym, Sen pasly baharym, toýum, baýramym, Adyň doga, jiger saňa bendiwan. Watan, ýalňyz messebidir türkmeniň, Watan, ýalňyz mesgenidir türkmeniň, Watan söýmek, mezhebidir türkmeniň. Mukaddes Diýara, Watana, halka söýgüsi baş mekdebidir türkmeniň. Türkmenistan, iki dünýä barymsyň, buýsanjymsyň, şöhradymsyň, şanymsyň, Watanymsyň, jigerimde janymsyň, sen söýgiň mekany, mähriň mesgeni. Külli türkmen ilim Oguz han bolup, Gorkut ata bolup, Alparslan bolup, Görogly beg bolup, Pyragy bolup, niçe müň ýyl jandan söýendir seni. Seň üstüňde janyn berip, jan alyp, gözüň göreji deý görendir seni. Sen atalaň al ganyna eýlendiň, ak ýagşyna, ak garyna eýlendiň, halkyň arzuw, hyýalyna eýlendiň. Ak hanalar gamyşdyrsa gözleriň, Bal gawunlar alyp barýar janyňy. Döret diýar, ýarat diýar, gur diýar, Dünýäň döwür, döwranyny sür diýar. Türkmenim, alnyňdan ak Gün dogupdyr, Ykbalyň göterilip, bagtyň çüwüpdir. Giň diýarda syrgyn-syrgyn illeriň Bir saçaga, bir ojaga sygypdyr. Rowaç bolsun, röwşen bolsun ýollaryň, Beýgel, arşa sary azym ur diýar. Eý keremli, keramatly Watanym, Desterhanym ýaly mukaddessiň sen, Yşku-heser ýaly muhabbetsiň sen, Meniň daşdan galam, ymaratymsyň. Nurnama deý, namazlyk deý päkize, Topragyma baş egip, sežde etdim men. Owadan Diýarym, ata Watanym, Gülleriň ysgasam, başym sämeýär. Başym çaşyp aýylýar neslimden, Sen polatdan galam, daşdan erkim sen. Senden beýik, senden eziz, senden ýeg, Arşyň kürsüň arasynda näme bar? Türkmen ogly mertden mertdir, begden beg, Diýarymyň nämedigini bilýändir. Geçmişde ýurduma göz diken saýry, Gaýdyp gözýaş dammaz seniň üstüňe. Gan dammaz göbekleň ganyndan gaýry. Diňe dyza çöküp, tuguny öpüp, Gözümizi ýaşlamaga rugsat bar. Seniň adyň, dillerimiziň senasy, Seniň adyň zybanymda dogamdyr. Seň topragyň namazlyk deý mukaddes, Seň topragyň kalbymyz deý päkize. Gören aşyk bu owadan diýara. Görmedikler gaýybana aşykdyr. Bu toprak Allanyň beren serpaýy, Şazada türkmene, kalby päk ile. Buýsandygym saýy, söýdügim saýy, Röwşenlenip artyp barýar hümmetiň, Arzylanyp artyp barýar gymmatyň. Ýaşyl ýaýlalarda ýazylyp, ýaýrap, Ýylba-ýyldan artyp barýar ymmatyň. Eziz Watan, sen Käbesiň, kyblasyň, Sen halkymyň jan-jigerine deň Diýar. Köpetdagym, dag ähliniň şahydyr, Köýtendagym dünýe ýaly bakydyr. Daraýy deresi, Umbar jülgesi, Gojaman Heregiň çaýy-çeşmesi, Jümle-jahan, heýjany hem eşreti, Jennetdir, uçmahdyr, Erem bagydyr. Balkan dagy, mydam Balakan dagy, Gadymy Dehistan, Meşet-Müsserýan, Türkmeniň beg bolup ýaşan dünýesi. Eý, pelek, arş üzre aýlanýan pelek, Ýerde-gökde gaýry uçmah barmydyr? Tene kardyr, jana şypa howasy, Çeşmesi senadyr, çaýy dogaýy. Topragym, seň astyň-üstüň hazyna, Her gysymyň lagl, göwher, genç diýar. Tolkun sen, tolgun sen, Bahry-Hazarym, Sen Hakyň didary, gadymy hem müdimi, Türkmen ýurdum, huwwalansyň, üwränsiň. Ulus ile, sen döwletli döwransyň, Apy-tupan harasatda möwj urup, Daglaryma, düzlerime, sährama, Bulut bolup, baran bolup barýarsyň, Çagba bolup, ýagmyr bolup ýagýarsyň. Tolkun sen, tolgun sen, Bahry-Hazarym. Hak sylaýyp, salmyş saňa nazaryn, Möwjür Gürgen deňzim, gara bogazym. Türkmeniň ümmülmez hazynasy sen, Astyňda çaýkanýar nebit ummany. Astyňda çaýkanýar gazyň ummany. Türkmeniň buýsanjy, baýlygy sensiň. Türkmeniň dag-düzli, sähraly-çölli, Dünýä içre deňiz şalygy sensiň. Suwuň jana şypa, derde em diýar. Çar ýana uzaýar demir ýollaryň, Ak asman ýollaryň, deňiz ýollaryň. Hazaryňda baýlyk bolup tolkunýar, Bagt bolup tolgunýar mawy gollaryň. Garagumda baýlyk bolup tolkunýar, Bagt bolup tolkunýar depe gollarym. Çar ýana uzaýar demir ýollarym, Ak asman ýollarym, deňiz ýollarym, Doganlyk ýollarym, dostluk ýollarym. Asmanda parlaýar ýaşyl baýdagym, Zeminde parlaýar toýum, baýramym. Gökden toýnuk gurup barýan durnalar Sende Watan tutup, sende ýerleýär. Aşgabadym, Uly boluň, uly boluň ogullar, Ýogsam ýurt gursaga ýerleşýän däldir. Ululygyň nämedigin görkezdi bir zamanda dünýäni tagtlan oguzlar. Watan ýalňyz mesgenidir türkmeniň, Watan ýalňyz messebidir türkmeniň. Mukaddes Watana, Diýara, halka söýgüsi baş mekdebidir türkmeniň. Berkarar döwletim, bagtyýar.